Hezreti Aýşe razyýallahu anhadan rowaýatda gelýär-de, Bibi Aýşe razyýallahu anha biziň enemiz, o-da ola näme düşümdi, biz näme düşümdi. Biz sadaka berýäs, doga etdirjek bolup. Şu wagt daşlarda bir agyz açar bolanda ýene bir sadaka berende şu doga etdirjek bolup türkmen iberýär-ha. Halyňky doga almaly. Hezreti Bibi Aýşe razyýallahu anha näme edermişdik? Sadaka berende gulamyny kenizine gulamyna sadaka berýär, bar palanyň öýüne elt. Çukur doldurylanmyş ola. Osam Wede baraňda gulak as, şo maňa näme doga etýär? Şu eýni şo doga edenini doga et diýenak ola baryp. Ha sadakamy berýärler, şo sogap hantama. Om maňa doga et diýip aýtmaýarlar biziňkili ýaly. Şonasam näme doga etýär maňa? Şoň dogasyny ýadanda gel, men-de şo dogamy şoňa etjek. Ki meň sadakam saňa şoň dogasy bolmasyn. Meň sadakam erte kyýamata galsyn diýip, olaň düşümini ýerdemişdi. Ýoham sen sadaka berenden soňra sen doga et diýmekde muşkil ýok. Emma esl sen sadaka berýärsiň, sen sadakaň saňa doga-da. Şuň özi ullakan bir doga musulman. Otam şu taýdan inşallah taala öz etýän işlerimizde, külli zendigimizde her bir işde inşallah erte agşamda her gaýsy bir gijelerde yhlaslyň hakynda inşallah biz gürrüň bereýlik. Näme nämede yhlas bolmaly? Yhlas der emel bar, yhlas der sadaka bar, yhlas der goftar bar, yhlas der agyda bar, yhlas der towhid bar. Yhlas eder hyşabendi bar, yhlas eder muhabbet bar. Şu zatlarda halys bolmaklyk gerek. Gasdyrmaly däden inşallah. Ondan şu taýda inşallah himmet edeýli, haýsy bir etýän işlerimizi öňçäk soraýly, şerigatda bar zatmyş. Bar bolandan sonra şony halys Allah razy bolsun diýip etmeklik. O soňra-da inşallah şony goryp, hefazat edip, ta inşallah gabra barynça şony gorymaklyk gerek äfetlerden, minnetlerden, ezýetlerden. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Sallallahu aleýhi we sellem.